Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň dinleýijileri. Biz size Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalyna yerleşdirilen arheolog tarihçi Beşim Ana Gurbanowyň Beýik Seljuklar döwletiniň tarihinden atly makalalar toplumynyň birinji bölümini eşdiripdik. Bugün bolsa Seljuk döwleti döredilýär we Muhammed Togrul atly bölümini ýetirýär. Daňdanakan sögüşünden soň Türkmen serdarlary we begzadalary Muhammed Togrul wepadarlyklaryny kasam edipdirler. Seljuk döwleti döredilip, ol sultan unwanyny alypdyr. 1041-1042 ýyllaryň altyn dinarlaryny ol El Emir El Ajjal, ören uly emir diýilip atlanyrly ugrulupdyr. Oň sultan we şalar şahsy unwanlary 1045-1047 ýyllarda Zikke dilen teňnelerde saklanypdyr. Seljuklar döwletiniň ikinji bir uly we ähmiýetli adam Ebu Süleyman Dawud Çagrybek bolupdyr. Ol eýem 1037-nji ýylda Merwin eýesi hökmüne yglan edilipdir. Ýöne gadymy Iran unwany Şahanşah, şahlaryň şahsy unwanyny kabul edipdir. Muhammed Togrul onu Seljuk goşunynyň baş serkerdeligine belläpdir. Dawud Çagrybegiň ady Demirgazy Horasanyna hutbalarda aýdylypdyr. Ýöne beýik sultan oň dogany Muhammed Togrul hasaplanypdyr. 1060-njy ýylda Dawud Çagrybek dünýäsini täzeleýär. Oň dulgalyn aýalyny köneden gelýän Sehra däwine görä Muhammed Togrul öýlenipdir. Geçen asyrda hem türkmenlerde aza känne ýerine ýetirilipdir. Lewratyň nikah hukugy köp halatlarda däwe görä, urugda emlägi we patronomiýany saklamaga kömek edipdir. Mundan başga nikah gatnaşygy Muhammed Togrul Seljuklar tarapyndan eýelenen ýerleri ýeketäk sultan häkimiýetine birleşdirmek mümkinçiligini döredipdir. Ýöne sultan Muhammed Togrul hem uzak ýaşamak meýesser etmändir. 1063-nji ýylda ol aradan çykypdyr hemde öňünçäsi miraslar hökmünde Dawud Çagrybegiň ýaşajyk ogly Süleýmany miraslar belläpdir. Täze sultan Süleýmany döwletde öz häkimiýetini saklamaga dirjaşýan wezir Amid el-Mülk Kündürüýüniň baştonlugyny Begdadalar topur gollapdyr. Ýöne Süleýman özüne garşy durýan güýçleri, ýagny oň uly dogany Alparslany tagta geçirmek isleýänlere garşy durmaly bolupdyr. Alparslan esasan gulamlaryň baştonlaryna hemde merkezi häkimiýet bilen ýygjam gatnaşykly ýakynyna döreden nizamly goşuny diýrenipdir. Onu emirler ýagsaýyn erdem we gullukçy aristokratiýasyna daýanýan şöhratparaz nizam el-mülk gollapdyr. Süleýman hemde oň tarapdarlary häkimiýeti saklap bilmeýändirler. 1063-nji ýylyň gyşynda Gazvin şäherine baş sultan hökmüne Alparslan yglan edilipdir. Alparslanyň tagta geçmek ozal başlanan Günnogor we Günbatyr welaýatlarynyň gatyşmagyny ýeketäk imperiýa öwrülmegini tiýleşdiripdir we berkidipdir. Alparslan Bagdad tarapyndan ikrar edilipdir hemde halifdan Adut et-Döwle we Ziya et-Din unwalaryny alypdyr. Seljuk ýerleriniň ýeketäk döwletiň çarçuwasyna jewislendirilmegi çylşyrymly şertlerde geçipdir hemde çarwa kabylalaryň tolgunmalary bilen garşylanypdyr. 1064-nji ýylda Alparslanyň garşysyna Gutulmuş ibn Israil gozgolaň turdypdyr. Ol gozgolaňyň maksady Gutulmuşy sultan hökmüne yglan etmeklik bolupdyr. Gutulmuş özüniň dogan oglyny Alparslana sultanlyk kanun boýunça maňa geçmeli. Sebäbi men kakam Israil urugda iň ulsy hemde Seljuk kabylalarynyň baş serkerdesi bolupdy diýip ýüzlenipdir. Bellenilmeli delil Gutulmuşy türkmen kabylalarynyň agramly bölegi gollapdyr. Ol agramly bölek sultan Alparslanyň ýöredýän siýasatyndan närazy kabyla baştonlarydy. Ýöne pelegin çarhyny ýydyna aýlap bolmaýşy ýaly. Gutulmuş ibn Israil'a Seljuk tagtyna oturmak meýesser etmändir. Orta asyr çeşmeler Alparslany beýik basywaljy hökmüne häsiýetlendirýärler.
Oňa çeşmelerde tesgürlenşi ýaly 1200 padşa boyun egipdir. Sultanyň örän ykjam roýy ajaýyp keşif bolupdyr. Alparslan ussat pehliwan, ökdü, atyň üstüne urup bilýän ýaýçy hasaplanypdyr. 10 ýylky hökümdarlygyna owa hojalygy mundan beýlägem ösüpdir. Hünärmençilik we şäher durmuşy janlanypdyr. Muňa şol wagtlarda Orta Aziýany, Irany we Owganystany uzak günnogor, Hindistan hemde Kiçi Aziýa bilen baglanyşdyran söwda gatnaşyklary ýardam edipdir. Bu söwda ýollarynyň ugruna yerleşen ulu şäherlerde daşar ýurtly söwdegärliň, şol sanyny hindileň we Bizansiýalyň täze etraplary döräpdir. Alparslan hemde Seljuklaň köşkünine raýat we harby kullukda öňe saýlanan begzadalar 1064-nji ýylyň wakalarynyň gaýtalanmagyndan çekinipdirler. Öz eginleşlerine daýanyp, sultan tagty özüniň gönü mirasarlaryna degişledipdir. 1066-njy ýylda Bagdad halifynyň gollawyny alyp, özüniň mirasary Weli Ahyd hökmünde kiçi ogly Mälik şany yglan edipdir. Bu dawarly yglan edişlik emirleň we begzadalyň kasamy bilen utgoşdurylyp, Merwin golaýyna bolup geçipdir. Mundan soň höküm sürýän sultan nesliniň arasynda döwletiň welaýetleri we etraplary paýlanypdyr. Sultanyň daýysy Anan Baygu Mazenderani, Süleyman ibn Dawud Balkhy, Alparslanyň ogly Arslan Arguna Kharizmi, ýene bir ogly Arslan Şahy Merwi beripdirler. 1070-nji ýyly sansajyksy Seljuk goşuny köprü arkaly bir aýyň dowamyna Amy derýadan geçip Maverennahra aralaşypdyr. Şo wagta çenli Alparslanyň ýadak goşunlary Bukhara oazisynyň çetlerine barypdyrlar. Emma yürüyüş sultanyň ölüm howply yaralanmagy sebäpli togtadylypdyr. Alparslanyň wepat bolşy barada Orta Asyr çeşmeleri dürli maglumatlar berýärler. Olaň birine sultan Amy derýän golaýyndaky galalyň biriniň serkerdesi Yusuf Haredimliğiniň beýlekisinde takwa batyyntyň golundan wepat bolanlygy beýan edilýär. Has geçki çeşmelerde sultanyň Çaharju welaýetinde, häzirki Türkmenabatda Samarkanddan ýürüýte uğradylan İsmailit Hudamidat tarapyndan janyny kas edilenligi ýazylýar. Orta Asyr senenamaçysy Svit el-Jawzi ýanky maglumatlar getirmek bilen Alparslanyň Bukharaň golaýyndaky Birun galasyny öldürilenligini habar berýär. Wepat bolan sultany Horasana getiripdirler hemde Merwde kakasy Dawudyň ýanyna jaýlapdyrlar. Entek sultan dirike mirasarlygy yglan edilen Mälik şah tagta geçipdir. Orta Asyr senenamaçylary oň dolanýan wagtyny Seljuk şah nesliniň ýazy diýip atlandyrypdyrlar. Bu berilen bahada ideallaşdyrma, ýagny bolşunyň gowy edip görkezme bar bolsa-da, oň dolanýan 20 ýylyny 1072-1092-nji ýyllary Seljuklar döwletiniň hemme taraplaýyn has ösen wagt hasaplap bolýar. Bu esasan ýeketäk uly imperiýaň jemgyýetçilik we medeni durmuşynyň ösüşiniň oňyn taraplary bilen düşündirilýär. Sultan Mälik şah barada diňe musulman senenamaçylar däl eýsem, ermen taryhçylarym ýokary baha berýärler. Maývey Edeselli sultanyň ermen ruhanylaryny salgyt tölemekden boşadanlygyny belleýär. Muň özü sultanyň Kavkazyň we Kiçi Aziýaň sewitlerine dini takwa siýasatyny gaty bir jewiz tutmanlygyny aňladýar. Biziň wagtymyzyň taryhçylary Mälik şah hökümdarlygyny we aýratyna oň weziri Nizamil Mülküň işşeňligine juda oňyn baha berýärler. Mälik şah we oň esasy diregen Nizamil Mülk şol zawun döwrüň döreden şahslary bolupdyrlar. Olaň ikisem gerek halatlaryna höküm sürýän şah neslini goramak üçin islenlik bögedi ýarypdyrlar. Muňa garamazdan Mälik şahnyň sultanlygy we Nizamil Mülküň döwlet işşeňligi Seljuklar döwletiniň taryhyna aýratyn orny eýeleýär. Agyr jepaly açlyk ýyllara, epidemiýa garamazdan ol tutuşlugyna alanynda ykdysady gatnaşyklaryň has öňe ilerleýän döwri hökmüne häsiýetlendirilýär. Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň dinleýijileri,
Siz tarihçi arheolog Bäşim A. Nugurwanowyň Beýik Selçuklar döwletiniň taryhyndan atly makalalar toplamynyň Selçuk döwleti döredilýä we Muhammed Togrulbeg atly bölümini dinlediňiz. Inniki sanymyzda biz size Mälik Şanyň hükümdarlygy atly bölümini işdireriz. Okan Bägül Kakaliba.